Men sonra görýän iki sany jogap aýdýan, şol haýdam o birini saýlamadım. Ören tez ýagdaýda. Çay mı kofe? Çay. Kofe. Çay. Çay. Ve Kofe. Çay. Düşünükli. Kameranın öňünde mi arkasında? Öňünde. Arkadında. Öňünde diýende begendim sebäbi adam öz işini görkezmek üçin, diňe işini özüni görkezmek däl, şol iş kim ýerine ýetir, onu görkezip durmaly. Adamlar onu bilip durmaly. Şol şahsy tanadygyça adamlaryň şol işe bolan garaýşa hasym kämilleşip oglap bilýär diýjek bolýanlar. Meşhurluk mu ýa-da baýlyk? Meşhurluk. Meşhurluk. Gato. Aydın mı ýa-da tanys? Aydın. Rekomendasiýa diýen bir söz asıl şu platformalarda ulanýan adamlar has bir alada goýan zat. Dogrymy? Rekomendasiýa düşmedi, ýüren, prosmotr alan tipikän alada goýar, dogrymy? Rekomendasiýa düşmäge näme kömek edýärsiň bizňe? İyileşlen gollawy, like, repost, köp görülmewi videolar. Benim pikrim şeýle. Sizde pikir barmy? Like basılmasa, repost edilmese, rekomendasiya düşmez. Videolar. Görmän şeýle geç gitsen de TikTok, meselem TikTok görüp oturan bolsaň, görmän geç gitsen, ondan görülmedik video rekomendasiya düşmez men pikirimçe. Başka adamlaryň öňünden çykmaz. Düşündüm. Ýöne şol prosmotr diýende görülmesi hani. Şoň üçin sizde pikir barmy indi? Ýokmy? Mende bir pikir bar, ne alalasam kanal. Şol düşürülen video mazmuny. Mazmuny olsa like bolar, repost bolar, komentar bolar. Umman hemmet tarapyndan gollanýar diýjek bolýar. Şoň üçin gelecekde düşürjek videolarymyzda özüne çekici mazmunlar bolsa ören maslahat men diýjek bolýarym. Ýerlikli bolardy. Repost. Näme aňlady repost? Öz ýakynlaryň öňünden çykmagy. Misal üçin. Paylaşmak. Ýakyndan bolany howsalan bolýar. Yok, misal üçin men akkauntum bolsa, men akkauntumdaky izarlayan adamlaryň öňünden çykmagy. Ha. İzarlayan ýa-da izarlanýan adamlar. Umman diýmeze mene gördüm, sizem görün diýmeli aňlady. Hawa. Düşünükli. Näme üçin käbir videolar bir Instagramda milyonlap görünme sany alýar-da, käbileri gat az görülýär. Şu telefon bilen kamera denemeýär eken. Ana gelmesi indi düşünüp başlady. Hiç şu kameran olmasa-da ýa-da rekomendasiýa şonaq mukadem men pikirim. Telefonu da has düşürýärli alyp bolýar. Ýöne onun usullary bar. Birinji bilen etmeden otada ýaptylyk. Bu kameranın arasında bolmagy. Kadr. Şu da atlar gelecekde şu işle meşgul bolanjak bolsaňyz diýjek bolýan. Kadr nähili tutulýar, nähili goýulýar. Umman öz işiňizi diýel şol koýnak bolsun, ýaka bolsun, el iş bolsun, şonu has bir owdan, has göze gelişikli edip görkezmäge size gowur nälik diýen iterge bolar. Mehmanlar size köp sağ bolsun diýen, taýan bize öz wagtyňyzy aýryp geleniň üçin hakykatdan bir dünýäde bir aýdylýan söz bar, akyllaryň aýdýan sözi adam üçin bahasyny ýetip bolmajak baýykyň bir wagt hasaplan ýa şol wagtyňyzy bize taýan bize sarf edeniň üçin köp sağ bolsun diýen. Ýeňiňiz gutly bolsun, häzir sowatlaryň bolsun.